Türkmenistanda pandemiya aladalarının arasında bazarların, hususi dukanların hem kapıları möhürlenenden soň häkimetler tarapyndan hiç ýyly goldowun berilmeýändigini aýdan hususi töwdegärler uly ziýana galýandykları sebäpli telekeçilik işlerini dolu toktatmak kararyna gelendiklerini belleýärler. Sol bir wagtda yerli salgyt gullukları telekeçilerin arzalaryny kabul etmän silendik ýagdaýda salgyt tölemeli boljakdyklaryny, bolmasa da işleriniň suwda geçiriljakdygyny duýdurýarlar. Ýatlatsak, ýurtda COVID-19 bilen bagly ýeki ýagdaý hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimetleri koronawirusyň delta stamyna ýolugýanlaryň we ondan hilak bolýanlaryň köpelmegi bilen ozal gowşudylan karantin çäklendirmeleriniň ençemesini gaýtadan güýje girdipdi. Onuň çäginde sewitlerin arasyndaky hereket ýene çäklendirildi. Dukanlaryň we bazarlaryň ençemesi ýapyldy. Sentýabrda Lewap vilayet häkimliginde sowda toplumyna gözegçiligi edýän bir resmi hususy telekeçiler bilen duşuşyp sowda nukatlarynyň 1-nji oktýabrda gaýtadan açyljakdygyny aýdyp arkaýynlaşdyrypdy. Geçen anyny bu wadalary ynanyp sowdagärler uly ýükli ulaglar bilen Türkmenabadyň bazarlaryna gelenlerinde karantin çäreleriniň ýene 2 hepde möhlet bilen uzaldylandygyny, oňa çelini hem sowda nukatlarynyň ýene möhürli saklanjakdygyny bilip galdylar diýip eferde adanyň üýtgedilip ilham derip tutulmagyny soran Türkmenabadly telekeçi habarçymyza gurrun berdi. Ilham onsuz hem çäklendirmeler sebäpli uly ýitkilere uçuran telekeçileriň haritlaryny uly ýollaryň uğruna çykaryp satmagy finansiýandyklaryny hem sözüne goşdy. Telekeçiler häkimetleriň sözüne bil baglap bolmaýandygyny ymykly göz ýetirdiler. Olaryň bir bölegi tigir ýa-da çaga arabasy ýaly haritlaryny ýapylan bazarlaryň ýa-da uly ýollaryň goloýundaky öýleriň öňünde hatarlap satyp başladylar. Guruluş haritlaryny adatça avtodurolgalaryň ýa-da ulag bejerilýän ustahanalaryň goloýunda satýarlar diýip 40 ýaşlaryndaky Lewaply telekeçi belledi. Bu ağırlykda ýurtda koronawirusyň esasy ojaklarynyň birine öwrilen Mary vilayetinde alaçsyzlygy düşendigini aýdan telekeçiler işlerini resmi ýagdaýda toktatmak ugrunda tagalla edýärler. Hökümetiň bazarlar, dukanlar indi açylýar, şimdi açylýar diýen dowamly boş wadalaryna indi ynanýan ýok. Dukanlarymyzyň kapylary henüz hem möhürli. Käbir tanys sowdagärler gadagynçylygy garamazdan dukanlarynyň arka kapysyndan sowdasyny dowam etdirdiler. Emma polisiýa işgärleri jinayet işi bilen haýbat atyp, her gezekde 10.000 manat meçhurynda para töletdirýärler. Hususy dukan eýerleri ymykly ziýana galdy diýip, marly telekeçileriň biri 4-nji oktýabrda yerli habarçymyza gurrun berdi. Ol salgyt gullugyny bar patentini ýapdyrmak isleýän telekeçilere resmiýetiň muňa ruhsat bermeýändigini, hatda dukanlaryň kapylary möhürli saklanan günleriň hasabyna hem salgyt töletdirýändiklerini sözüne goşdy. Salgyt resmiýetleri ilki garaşyň, ynha ruhsat berilýär, sowdaňyzy dowam etdirersiňiz diýip pikiriňden dädirmäge finansiýarlar. Eger-de telekeçi öz diýeninde dursa, onda resmiýetler bize patentleri yapmaly däl diýen buyruk berildi. Salgydy islendik ýagdaýda tölersiňiz, bolmasa da suwdyň üstü bilen töletdireriz we üstüne ýene temmekim bereriz diýip haýbat atýarlar. Telekeçileriň ziýany galýandyklary, bergileriniň köpdigi bardaky nalyslaryna gulak gabarçak hem bolmaýarlar diýip atlandyrylmasyzlygyny soran marly telekeçi belledi. Ol bu ýagdaýlar boýunça yerli prokuratura şikayet edenlerinde sülçüleriň bar bolan meselelerini saglyt gullugynyň özü bilen ýalasmaly boljakdyklaryny aýdyp, olaryň arzalaryny kabul etmekden ýüze urendiklerini hem nyktady. Sol bir wagtda geçen hepdeniň aýagynda Maryanyň saglyt gullugynyň işgärleri Twitter'däki telekeçileriň bir topary bilen duşuşyp, hususy dukanlaryň açylmagyna ruhsat beriljakdygyny, emma munyň üçin 10.000 manat meçhurynda öňünden pul geçirmeli boljakdyklaryny aýdypdyrlar. Bu pulu günümel resmiýetleriň özlerine bermeli. Pulun alınandygy barada hiç kili garşylykly kwitansiýa berilmeýär. Garaz günümel para soraýarlar. Muňa razy bolan sowdagärlerden dukanlarynyň öň tarapynda plastik böwüdini oturtmagy soraýarlar. Emma resmiýetleriň wadalaryna ynanyp, ýene goşmaçy çykdaja etmäge taýýar telekeçi juda az diýip, hususy sowdany okudyny ýapmagy mejbur bolan marly telekeçi belledi. Azatlyk radiosynyň dowamly finansiýalaryna garamazdan ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça degişli sewitleriň häkimliklerinden, kanun goraýjy edarlaryndan we salgyt gulluklarynyň kommentariýa ýa düşündürs almak başartmady. Galy berse-de ýurt resmiýetleri koronawirus aladalary sebäpli girdilen çäklendirmeleriň ilaty ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtman gelýärler.
Şeýle-de bu çäklendirmeleriň näçe adamyň işine täsir etirýändigi, olary döwlet tarapyndan maddi goldaw berilýändigi ýa berilmeýändigi barada hem mesele gozgalmaýar.